Berdinazar Hudaýnazarow. Ýaýnamaly döwrüň. Ýaýnamaly döwrüň ýaýnap bilmediň. Ykbalyň bermedi oňa ygtyýar. Gyssan Berdinazar gyssan birneme, Entek geçilmeli menzilleriň bar. Göz açalyň bäri hysyrdap ýörşüň, Ömrüňde birje gün gezmändiň bikär. Şonda-da birneme gyssan, eý, gardaş, Sähraňa ýetmeli seýilleriň bar. Owadan dünýäniň aşygy bolduň, Ýaşyl ýaýlalara bolduň hyrydar. Başyň dikliginde gyssan, ezizim, Mähriňden ganmadyk menzilleriň bar. Ýaşan ýaşyň saňa arzan düşmedi. Dünýäň eşretinden bolmadyň humar. Dokuzyň dolmagy beýlede dursun, ondan bärräkde-de gowuzlaryň bar. Bäş adamlyk dagy zähmet çekensiň. On adamlyk dagy çekensiň azar. Hernä ykbal saňa ýylgyrsyn hanym, entek ysgamadyk bägülleriň bar. Dilän zadyň kabul bolýar diýseler, sorasalar, hany näme kemiň bar? Berdinazar, Iki müçe ýaş dile, heniz has balaja ogullaryň bar. Ynsabyňdan başga hökümdaryň ýok, edinmegin şondan başga hökümdar. Berdinazar, maksadyňa ýetesiň, ak maksadyň, ajap meýilleriň bar.